Hemmäňize salam oglanlar gyzlar gowmy ýagdaýlaňyz janyňyz sagmy Oraza aýy ýetip geldi her biriňiziň tutan orazalaňyz beren sadakalaňyz okan doga dilegleňiz kabul bolsun bu gün men Mary maşyn bazarynda görşüňiz ýaly maşynlar arzanladymyka göreliň agzalarymyzdan ýazýanlar bar maşynlaryň bahasy arzanlap başlady gidäý gidäý diýip näme üçin köp wagtdan bäri gelmedim maşyn bazara köp wagt diýip indi näme bir aýda bir aýdan gowragam bolandyr Gelmedigim sebäbi bahalar şol bir bahalar üýtgänok hiç hili şoň üçin gelmedim. Indi köpräk gelip başlarys wideo känräk çekeris maşynazardan sebäbi maşynyň bahasy çala düşmeli tomusa ýakyn düşýä uje mart tomus ýakynlap ugrady bahalar düşer nesip bolsa. Hany onda aýlanalyň göreliň sizem dostlaryňyz bilen paýlaşyň laýk kommentariý goýuň başlaýas. Aýtmak ýatdan çykan zat, men özümem bu gün RX çykardym-a, RX obzor etdim ýadyňyza düşýärmi, satlyk diýip, onam taýynlajak diýdim, şony taýynladyk, häzir size görkezeýin, obzory görensiňiz-ä şu ýerde goýaýyn, görmedikler geçiň obzor görüň, öňki ýagdaýyny we şu wagtky ýagdaýyny, soň baha beriň nähilek bolar. Ana, RX-imiz ýagyşam ýagyp başlady, eden zadymyz diskany hrom etdik, gaty owadan çykdy, serediň, kombinir etdik. Üstüne lyža goýduk ana. Içini himçistka etdik. Polny himçistka etdik. Ýanyp çykyp durandyr. Pataloga serdiň arassaja boldy indi. Obzordaky görenler bilýändir hapady. Ine kožasyny tikdik. Şuň şu ýeri ýyrtykdy. Ýa bärem ýyrtykmy? Özä şu gapdal bir erbet ýyrtylan bolmaly. Karoçe, onam tikdirdik. Galan ýeri öz rodnoý kožasy. Torpeda zat abat, aýrbak ýerinde, degim ýok maşynda. Döwýän ýerleriniň hemmesi abatdyr, hiç hili döwen ýeri ýok. Şonuň üçin bu maşyna rashod etdim. Ine bärinem çalyşsak bolýardy, çalşylma. Näçe radnoý bolsa kožasy şonça gowy. Tikdirseňem bäri gurana, oturanok gowy, şonuň üçin şu kusogy çalyşmaly bolýar. Ha şeýleräk maşynyň ýagdaýy. Obşam alaňda maşyn erbet däl. 9000 dollara primerno sataryn diýip otyryn. Häzir bazarda aýlanyp görjek. Eýleki maşynlaryň bahasyny göreli, ondan soňa görä goýarys. Bakara 9000 dollar diýdim. Ýa, почти 500 dollara rasход etdik-de bu maşyna. Rasход etmäkäm 8 ýarymdy bilýäňiz-ä bahasy. Ine şeýleräk baha beriň, näl gowy bolup durmy, owadan bolup durmy ýa öňki bolşy has owadanmy? Kombinir wsýo-taki. Gowy gidip berýärler ýa. 9000 dollar degýärmi degenokmy hökman suratda aýdyň häzirem aýlanýas maşynlary görýäs. Ynha üýtgeşik krossower Nissan Rogue diýýär. Doly aýdylşyna bilemok häzir size görkezeýin. Maşyn gaty gowy zat. Ýeke aýrybam çykmadyk. 2021 ýyly. Awada görkezeýin içini. Baha 17500 dollar diýýär. Buna-da VIN kod radnoýam ak mata salon lýuk ýok. Ýöne 5 kamera. Ýeňiljek rul, owadan rul bar. Bäri mele gidýär. Dizaýny owadan gördüm. Torpedaň. Birinji gezek görýän bu maşyny. Ýaman üýtgeşik zat. Bir Highlander-a-da meňzeýär. Mercedes-iňki ýaly açylýar. Ab aýratyn obzor almaly, o režimler bar. Buna görýäňmi? Ba. Bula, skорее всего, sportdyr. Bu da обычный komfort, bu da gar, buzda. Üýtgeşik zat. Koža, bäri mata. Dizaýn owadan. Gapy. Sensor bar. Gapylar gaty ýumşak ýapylýar aýman. Yzynda üýtgeşik zat ýok. Bulaň has gowy komplektasiýasy hem barmyka diýip pikir edýän. Göreliň. Wid bar. Zapçast ýagdaýy nähili? Onana Nissanyň zapçastyny bilemok men toçno. Dogrymy aýdaýyn. Men-ä birinji gezek gördüm. Reňkem bir üýtgeşikdir. Serediň-ä şeýle edip goýaýyn. Reňk görýäňizmi? Süýt reňk bir hili, gaýmak reňk diýilýärmi? Owadan zat. Biri Highlander'dan owadan. Hä? Ýa meň gözüme şeýle bolup görünýär. Ýa üýtgeşjek zat bolandan soňmy? Ýöne öňi Highlander'yňky has owadan bolýar. Baha beriň oglanlar, täze maşyn. Şuň ýaly täze üýtgeşik maşynlar köpräk bolsun, hä? Iki ýarymlyk eken motory. Paçka maşyn abat. Bagažy ruçnoý. Aldyrýar. Şuň ýaly üýtgeşigräk maşynlary has podrobny görkezýändiris. Üýtgeşik bolýar olar. 19 Highlander XL degim gaty ýeňilýär, reňk öwrülen. Şoň üçin hem bahasy 24 müň dollar diýýär. Bahasyny biraz daýawrak görýän men-ä. 55 müň probegde. Gowy zat ýöne maşyn. Sveži içine girýän welin käbir gowy ot edip sürülen bolýar, oň ýaly däl bu. Ine, win kod. Açyp görüň oglanlar. Degim nähili maşynyň. Maňa motor barada, korobka barada aýdaýyň diýýärler. Bu üç ýarym kak by köpüňiz bileňizden soň hemme maşynyny aýdyp ýöremok. Göni kak by çekýän ana bahasy diýip, e galan zat uje. Eýesinden sorabermeliler siz. Podstakanik aýry sideniýe dik gitýär bu. Şulaň edil şuň ýaly bitewi sideniýesi bar. Şu zat ýokda bärem sideniýe gidýär, üç adam arkaýyn oturyp bolýar. Bärde iki adam e yzyna. Bu Highlander-a men size obzor etdim. Yzyna oturmak neudobno, şonuň üçin biz çagalar oturtýas o taýda. Ana. Gowy zat. Awada maşyna söz ýok, ýöne bahasam şoň ýaly daýawja. Öz pikirleriňizi kommentariýada ýazmagy ýatdan çykarmaň. Suw filtr magazynymyza täze ýükler gelendir oglanlar. Muna şuň ýaly gruboçistka bar. Edil bula suwy üç sany filtrden geçirýär. Esasy goýulýan ýeri kir maşyn üçin, boiler üçin. Ariston bolýar. Köpüňizde bolýan mesele kir maşynyň içi dykylýar. Ana şo meseläni çözýär. Bularyňam birnäçe görnüşleri bardyr. Isleseňiz ýekesini goýup berýärler. Üç, dört, bäş, nähilek isleseňiz siziň islegiňize görä bar. Başga ýer ustanowka etdiren bolsaňyzam bize ýüz tutup bilýäňiz. Arkaýyn şu ýerde nomeri goýjak. Remondam edip bolýar, täzeläbem bolýandyr. Remont üçin ähli zapçastler bardyr suw filtrler. Muna şu görýän suw filtriňiz zawod üçin zakaz edilendir. Siziň islegiňize görä sagatda 5 litrden 10 müň tonna çenli arassalaýan suw filtrleri ýasabam bolýandyr muna şuň ýaly edip. Beýle suw filtrem bardyr oglanlar. By 7 sany filtrden geçirýär suwy. Lýuboý suwy, tapawudy ýok lýuboý suwy. Arçalygyň suwy ýaly arassalýar. Gowy zady bir ýyl garantiýaly we iki ýyla çenli garaşykly ustanowka edip berýändirler. Bäş welaýat, her bir etrapda filiallary bar. Şu ýokarda görýän nomeriňiz bilen jaňlaşyň, zakaz ediň. Öküz kelle LE plus diýip gitýär indi. Prostoýda lýukly. Muny dos oglanyma alyp beripdik Lebapdan ýadyňa düşýärmi? Indi şo-da satlyk. Näme üçin göni satýar? Elbetde peýdasyny görüp satýar. Degen ýerine şu ýeri özi işlenen. Ana ýyly dokuzyň sekizinji aýy 2010 model gitýändir bular. Hiç ýyl tapawudy ýok. Lýukly çykýan setkajygy bar. Salon arassa maşynyň. Ana şuň ýaly koža. Şu ýöne şuň kožasy tikilen. Özi zawodskoý koža gelenok bular. LE plus diňe lýukly gelýändir şularda. Zawodskoý koža gelýänem bar bolmagy ahmal, ýöne bula zawodskoý koža däl. Şeýleräk bu muny aýyrmaly şeý alyp mebel etdirýäň. Bärlerini mebel etdirýäň gaty owadan bolýar XL ýaly. Torpedasy abat. Bu maşyny 8200 bolsa satar. Motor korobkasy gaty gowy maşynyň. Gaty gowy barlady aldyk biz. Himçistka zat gerek däl, diňe ýaňky çehollaryny aýyrmaly. Ýa siz çeholly sürmän gowurýaňyzmy näme? Ha şeýle, öküz kelle. Men-ä gowja gördüm şuny. Reňki owadan alyp polirowka etmeli muny. Ana şonda ýanyp çykyp durýar. Pokryşkada ýogyn pokryşka goýlandyr görýäňiz, biraz inçeräk pokryşka goýmaly. O-da uje ýaşaýan ýeriňize bagly siziň. Baha beriň oglanlar. 2020 XS baha 16 ýarym panorama. Bu da fulldur. Ýöne bu XS uje bolýa sportiwnyý model gitýär. Biraz gatrak görýärler bizde muny. Şonuň üçin XL-ni has gowy görýändirler. Şuň ýaly çyk start stop hemme zat 2020-iň birinji aýy 2021-de şu monitor uje ýokarda gelýändir. Has owadan bolýar ol. Bu da janja sostoýaniýada eken, radnoý ak, degim ýeňil diýdi. Hä, degim ýeňil diýdimi? Men win kody görkezmedim size. Win koduny serediň. Ana win kod görüň hany. Radnoý ak bolsa bahasyny degýärem. Degim ýeňiljek bolsa. Sebäbi primerno şeýleräk şolaň bahasy. Ýöne köp adam XS alandan XL alany bolýar. Men özümem XL-den has gowy görýän. Ýöne XS has owadan. Serediň. Witba. Bu bolýa molodežnyý XL bolýa ýaşulular üçin, ýöne has ýumşagrak. Şeýleräk. Ana Kia Sorento zawod kraska diňe bamper diýýär. 2019 ýyly baha 13 müň aýrybam atmadyk. 20 müň näçe? 206 müň diýýär, ho, 206 müň diýýär. Prostoýja airbag atmadyk, mata salon. Obzor alynmaly maşynlaryň biri. Ýapyp dur ekeni. Ana. Baha beriň oglanlar maşyna. Obzory aýratyn biz almaly hökman. Iň bir amatly krossowerleriň biri bu. Elbetde häzir Highlander alyp bolmaýar, Lexus RX hem alyp bolmaýar bu baha. Ýöne kaçestwasyny men bu maşynyň bilemok ýani. Edil Kia Optima gowjak çykdy. Muny bilemok. Ana oglanlar idealny krossowerlaryň biri Lexus RX 350 2021 ak ýançy, üç göz fara. Bu maşyn gaty kän oglan gowy görýär. Men özüm hem gowy görýän bu maşyny. Serediň, zawod ak ryžy salon, bir panorama däl. 11700 probeg gaty pes hasaplanýar. Içem ýanyp çykdy durla. Ana win kod radnoý at degim ýeňil diýdiler. Çykgy pykgysy bar diýýär. Açyp görüň oglanlar. Gaty gowy zat. Söz ýok maşyna. Bahasam edil şoň ýaly 33 müň dollar. Dawotçik ýok bularda. 33 müň dollar. Jitawur almaly. Tuning edilen ýa-da RX. Haýsyny saýlardyňyz? Gowy zat. Söz ýok. Men-ä gowy görýän Lexus-y. Ýöne edil crossover alan bolsam, Jitawur alardym. Ýanyp çykyp dur. Edil idealny RX gözleýänler üçin bu maşyn. 33 arzan däl ýöne edil gymmadam däl şu wagtky bahalar şol. Opel soranlar üçin Opel 93 Vectra gara reňk. Goşmaça bardyr oglanlar. Çykýançy. Birine zat çaşy bar. Kime gyzykly bolsa. Saraçy erbet däl. Maşyn baha 3200 dollar diýýär. Ýok ýok ýöne. Bahasyna degýän degenokmy? Ýazyň kommentariýada. Bir çaşa bar ýöne. Edil daşynda çykdaýjy ýok. Daşy gowy maşynyň. Uje aşagyny uje galdyryp görmez. Şu Opel alaňda esas seredilmeli zat şol. Şeýleräk. Opel soraýanlar üçin. 2 4 Dut Camry. Prostoy. Maşyn degimsiz, aýnalary özüniňki, birka hemme ýeri. Hemme ýeri birka şu maşynyň. Daşyna çala çykgy bar. Baha 7200 diýýär. Ylalaşyp berer. Men bu maşyny bilýän. Şeýleräk ýagdaýda. Görşüňiz ýaly. Degimsiz zat gözleýän bolsaňyz, arkaýyn habarlaşyň. Edil 2-4 dom usturaýt edýän bolsa sizi. Mine. Bu çykýan 2004 RX 330 biziň obzor etmedik RX-imiz şu. Şuny obzor etmeli biz. Buram iň soňky çykan RX-i. Baha 11 müň dollar diýýär. Şeýleräk ýagdaýy. Kožasynyň ýagdaýyny, kožasyny tikmeli wagty gelipdir. Öňküsi zenir. Ana. Aşakda nomer goýjak 330-lyk soranlar üçin. Vida erbetler maşynyň. Daşynda rasxod ha bir bamper-de bar ekeni, o da mele isletdirseň bolýar. Daşynda başga rasxod görmedim. İçine uje ussa bilen barlamaly. Karina 95. Başda bir Toyota'laryň çykan wagty gelen maşynlar ine markasy bar, ine markasy bilýäňizmi? Şol ana şu maşyn. Toyota'ny söýdüren nä bize Türkmenistana ýagny. Ana şeýleräk 2700 dollar diýýär bahasy. Rul bolan elbetde hemmesi çalşylan gelýär. Belki çalşylmadygam bar bolmagy ahmal. Karina Y-de bar öýdýän ýalňyşmasam. Satlyk ana nomerem dur как раз. Ana şeýleräk oglanlar. Şu wagt bazarda aýlanyp ýörün. Meň wideomy görüp otyrlar. Nji Tower obzory. Seredýän öz wideomy görüp otyrlar. Priýatno ýöne. Edil şu wagta bir arzan zat ýok oglanlar. Aýlanýan görýän häzir seredişdireli. Dutlara seredeli. Ýaňy bir duta bolan bardy. 2002 1 milliard wapşe gymmat. Bilemok. Gymmadrak-da. Häzir aýlanarys göreli. Täze maşynlara seretjek bolýan. Sebäbi täze maşynlary has arzan alyp bolýar. Dut kem, dut awlany wapşe alyp bolanok arzan. Edil bir tanyşdan, bilişden ýa bir bir problemasy bolup sroçno satýandan alaýmasaň. Dut kem, dut awlan normalsyny alyp bolanok. Lexus ES 350 meň lastoçkam ýaly ýöne bu 2012 dir oglanlar. Meň maşynym uje siz ýatdan bilýäňiz serediň. Görýäňizmi öňi çaly üýtgändir muň. Indi baha 13 müň dollar boljak ýeri. 12 ýaryma sorapdyrlar bermedim diýdi. Gara reňk 2011 12 şu gara reňk gaty az bolsa bir sanaýmaly çykdary. Açyk reňk salon. Owadan Baýramalla-da bir bar, şuň ýöne 2008 9 bolmagam ahmal, toşna bilemok. Maşyn gara reňk gaty erbet özüni çekýär. Meňem lastoçkam şuňa garady. Paket getirilende Dubaýdan dos oglan marka etdi-da. Karçe bu panorama däl, lýukludyr bu diňe. Ine görýäňizmi yzky faralaryny üýtgändir. 2010-da. 2010, 11, 12 şol bärinde şuňa remen şu zawodskoý gelýärdi öýdýän ýalňyşmasam bakowy üýtgeýär. Bakowy biraz kiçelýändir muňky. Meňki ullakan bakowy. I paworotnikli bolýar. Gowy zat. Men-ä gowy görýän şu Lexus-y. Şoň üçin hem sürüp ýörün asobinno gara reňk. Dut Camry Haliji 2004 ana amatly Dut Camry oglanlar üçin. Sebäbi baha 8500 diýýär. I to ýene ylalaşýar. 2004 Haliji ýöne bu. Haliji bolanda 4 skor bolýandyr. 2004 bolsun, 5 bolsun tapawudy ýok. I gapdallaryny aýyrmak gelenok. Ana setkalja. Kožasa soň tikilipdir. Ýöne amatly baha. Realno amatly şu. Degimjigini ýöne görmeli ussany alypjyk. Eger-de degimi ýeňil bolsa-da şuny göni arkaýyn alybermeli. Edil şu wagtky bazar bahada arzan dut kemri. Arzan zat tapdyk ana. Ýok, ýok, ýok diýeňiz. Ana şuny alçyk widam bar. Gowja ekeni. Men häzir öz tanyş oglanymam bar. Şoňa da dut gözläp ýörüs. Häzir oňa da görkezjek. Kia Catenza. Men de birinji gezek gördüm bu maşyny. 3,5 motor. Oglanlar, diňläň şuny. 3,5 motor. Bahasy 8500. Ito ýene ylalaşýar. Arassa koreýka. Panorama. 8 ýaryma müň ýaly zat ýok. Gat degýär bahasyna. 3 ýarym motor özem. Degimini ýöne görmeli özüňiz. Radnoý ak. Degimini görüň. Uýsasyn. Gördüňmi? Näle açylýar kaby. Salona owadanca. Şu monitor kiçiräk. 11-iň 10 aýy 2011 ýyly. Gaty bahasyna degýär. Gyzyklanyň bu maşyn barada. Motorynam görmeli ýöne. Motor ýag zat içmeýän bolsa mesele ýok. Arkaýyn alyp bolýar şu baha. Gaty gowy baha. Arzan zatlar bar eken hakykatdanam. Ana şeýleräk. Şöyle gapy, bir gapy degir öýdýän bar ha, reňk gabat gelenok. Bir gapy çalşylan onmu ahmal. Ana ýene RX ballongy gyssagly satyp otyr. Baha 25500 dollar ylalaşýanlar radnoý ak. Ana 21 12. Ýaňky 33 müňlük bar, ana şoň ýaly. Bu-da ýöne bu longudyr. Şonda-da ýöne paçti näçe? 10 müň dollar ýaly arzan, 23 müň probekde. Gaty gowy zat. Degýär bahasyna. Gaty degýär. Galanam win kod ýazýaňyz bolun. Hemme alnan baha, hemme zat bardyr. Win kody goýdum ha. Maşyn gowy. Radnoý ak bolsa. Häzir Aşgabatdan oglanlar bar. Longy ýöne. Ericsson bu. Biraz uzyndyr görýäňizmi? Aýdyşdyraýyn Aşgabatly tanyş oglanlar bar. Postoýanno radnoý ak bolsa şolara jaň edýän men. Şolar alýar. Ana, üç göz fara. Gowja zat ýöne. Lexus ES 330 2006 gidýär teh pasportda ýöne 2005-iň 9-njy aýy. Baha 9000 dollar. Ylalaşar. Erbet däl maşyn gowja ekeni. Menä haladym. Arada şuň ýaly 10 müň, 11 müň dollara satylýar bilýäňiz. Şu wagt şeýleräk bahalar. Gowy zat maşyn. Amatlyrak ES gözleýänler. Ana, amatlyrak çykdy. Öň 10 müň dollardan ýokary çykýardy. Postoýanno ýöne indi çykyp başlady. Arzanlarsynlar şeýdip. Onda wideoň adyna maşynlar arzanlady diýip ýazjakdyryn oglanlar. Köp adamam görsün iýrälne. A degi muna şu sag krel bolýar. Şeýdin reňki çala üýtgändir. Bärde ýok, uje bäri uje deň reňki. Ana şeýleräk zat. Bakaweriň maşyna. Degýärmi degenokmy bahasyna. Babyçka legendarny maşyn oglanlar. Podogrefli özem şu. Baha edil şoň ýaly 9000 dollar baha-da podogrefli gyzdyrýar. Ana şeýleräk zat owadan pribor. Baha ýokarymy ýokary ýöne babyçka-da bilýäňizmi gowusy az. Degmedigi az. Ondan gowja babyçka bolsa alýarlar şu adam. Dut Camry, dut Avalon babyçka şo bahalary göterip durlarlar. Şeýleräk zat. Buna-da ES 9000. Men-ä ES aljak 330. Ýöne babyçka da bilýäňiz-ä bu has populýarynda ES-den. Ana şeýleräk. Sienna birinji pokoleniýasy bolanlar, lýukluja, koža. Ýagdaýy ortalyk, aňrybaşy däl ýagdaý, alty ýarym diýýär. Rashod etmeli. Munam alyp ýa proýekt edeliňmi? Äý, ýadatýar ýöne taýynlaýançaň. Alyp bir laýja geçmeli maşyny. Şondan şo baka taýynlary 7000-den ýokardadyr. Olam gowy zat aljak bolsaňyz. Ana, şeýleräk ýagdaýda maşyn. Amatlyrak gözleseňiz, taýynlajak diýseňiz. Genesis 2019 radnoý ak. Bu jaslady sepin ulanar. Zadnyi weduşi, ikilik turbo motor, ýöreýşi gaty gowy diýe. Premium maşyn bu da. Gowy gowy daş gözüňler. Kiçijek gowja zat. Baharyň oglanlar 20 müň degýärmi? Men-ä bulaň bahasyny bilemok. G70 dä Genesis. Mercedes-e meňzeýär. Ha? Ana. Baha beriň. Dut Camry 2002 2 dörtlük baha 7000 diýýär. Dut Camry dut awalan arzanasy ýok la bolman. Her kimiň gowy görýän maşyny, her kimiň alýan maşyny. Zapçastlar arzan da. Şuň gowja kuzosyny tapsaň, düzseň özüňe arzanjak çykýandyr. Gowja kuzo tapmagam kyn. Ana şeýleräk oglanlar ýagdaýy. Görüň ana. Bahasyna degýämi, degenokmy ýazyň 2 dörtlük. Ana şeýleräk. Dut Camry ýene 2 dörtlük prostoý baha 7 ýarym diýýär. Ylalaşjak diýýär. 2005 ýykmadyr bu. Ýykma korobka ana şeýleräk. Prostoýja. Birkalar ýerinde. Aýtýan duty inte inte arzanlamaýar duty käbir. Men Kia Optima köpräk getireýin belki şondan soň arzanlama ahmal. Olaň zapçasy gaty gymmat däldi. Şeýle gowja eken ýöne. Öküz kelle esse reňk öwrülen 9-yň 8-nji aýy 10 gitýär indi bu. Şeýleräk 8,5 diýä boljak ýeri. Maşynyň esse öküz kelle soranlar üçin. S-klass diýäs indi biz muňa. Şu esseýni halaýanlaram kän bolmaly oglanyň içinde şu dapagyň içinde. Şuny owadan görýärler. Kim gözläp ýörendir sana. Ine ýene bir öküz kelle. On ýöne bu arassa baha 9250 dollar keramika edilen reňk öwrülen keramika. Gowy alyp bolýan eken edilse. Mana buň ýagdaýy has gowrak. Ýöne bahasam şoň ýalakda. Maşynlar indi diňe ýagdaýyna görädir. Gaty gowy zatlaryň bahasy postoýanno gymmat bolýar. Indi size žiwoý primer. Ikisem deň. Ýöne bu tapawudy 1000 dollar dara. Görýänsiňiz özüňiz. Tapawudy 1000 dollar ikisem как бы bir zat ýöne ýagdaýyna görä üýtgeýär. Ine ýene ES 330 bu da baha 8500. Witçaşy. Dördüň bäşinji aýy bolýar-da. Açyk salon. Men açyk salony gowy görýän, ýöne köp oglan garany gowy görýär. Ýazyň kommentariýada haýsy reňk has gowy görýäňiz salonda. Näçe açyk bolsa şonça gowy görýän men. Ýöne Jetourda ýaşyl has gowy gördüm. Browndan. Şeýleräk ýagdaý baha amatly. Edil bazar baha seredeňde galanda uje degimli görmediler. Ýene maşyn bar, maşyn bar bilýäňiz-ä 11 müň dollarda satyldy şuň ýalak. Dut Camry 2 dörtlük labowoý radnoý degim kapot baha 7,5 diýýär. 2005 ýykma korobka 500 kor gelýär bul. Alkantara edilipdir potolok. Salon arassa. Aý bahasam şoň ýaly. Ana şeýleräk. Bu tükemen fanatlar üçin. 2 dörtlerim galypdyr ha. Üçlükleri gymmat oýun, 2 dörtlüklerim gymmat. Ýöne 2 dörtlügiň motory gymmat üçlük motordan ara. Şondan köpüsi 2 4 3 öwürýändir. 2 4 motoryň özüni aljak bolsaň. Şu wagt Irikse bir 6-7 sany klient geldi. Jaň edýärler, ýazýarlar, wobşem bilýärler-ä uje maşyny. Geldim şu wagt ýanyna häzir ýene dowam edýär. Polny dawa edip otyr. Karoçe 8500 dollara soraýarlar sora. Iň uly soran şol. Bizem 9000-e berjek bolýarys. Göreli. Bazar-da o geçse geçer, geçmese göreris-dä. Başga ýerler goýup satarys. Intäk Baýramaly şäherde-de oglanlara görkezmeli men nesip bolsa ona-da görkezeris. Ana, polny söwda edip otyr. Dawayçe, dawayçe. Il döwüşlik, il döwüşlik. Ina senamyz satylýar. Söwdasy gidip otyr. 6800 dollara gidip otyr. Sena. Owadan zat. Hawa, men haladym. Ýanyp çykdy. Ber, ber, nesip etsin. Söwda bolsun. Ýöreden da nesip etsin alana berene. Nesip etsin. Şeýle. Kelle de gelýär klient. Şu lazım. Diňe klientler bor. Hey, ikisem amatly, normal. Bazar bahaga seredeňde zat etýär. Degýär däri, şondan her kim gelip soraýar. Ana oglanlar, Tacoma 2.7 motor. Radnoy ak, degimine şu krel. Serediň bu zada. Şu yzy şu bar. Ýok, köpüsinde bilýän. Şu-da o 1000 dollar diýär bahasy. Maşyn bahasy 15. 15 müň dollar. Näde win kod. Şul e, azrak Tacoma. Iň az Tacomalaryň biri naşy. Kän satylanok. Münýäniň özi münýär. Nä bize muň ýaly gelenok. Işiňize ýaraýan bolsa Tacoma. Na. Beýik maşyn, daýaw maşyn. Mesele ýok. Eýläk beýläk çöle, guma, daga urdurmak üçin näre bular bilýäňiz-ä. Toyota'ň näl binamyslygyny. Radnoýam renk, radnoýam kraska. Ana öküz kelle oglanlar 2009 ikinji aýy bu uje 2.4 bolup gelýär amerikanka 7750 dollar diýär baha. Maşyn arassaja 2.4 amerikanka gözleýän bolsaňyz mebel edipdirler. Owadan bolýar şu mebel. Asobенно dud kebra gowy ölçýär bu. Prostoýdyr. Galanam aşakda nomer. Eýesinden bäräk soraberiň arkaýyn. Sürmenjik goýupdyrlar. Bir çaşy bar. Goşa gulşitil edipdirler yzyny. Geldiň ilk gulşitil. Vida bar maşynyň mesele ýok. Widini gowy edipdirler. Sürmenjik gowy ölçüpdir. Ýöne baha-da şoň ýaly. Mercedes. Ana, oglanlar serediň. Antikariat maşynlaryň biri. Iki-üçlük motor, karburator. Ýyly 87. 1987. Mehanika. Baha 2000 dollar diýýär. Aý edil hiç kimde ýok maşyn sürjek diýseňiz ana. Herhalde hiç kimde ýok. Men birinji gezek gördüm muny bärde. Asobino gara reňki. Ne oglanlar. Ana legendarny maşyn Dutawlon. Hemme kişiň görýän maşyny. Radnoy ak. Baha 10 müň elbetde. Boljak ýeri damar. Ýaňy 9 müňe soradyk, bermediler. Ana. Ýagdaýy gowy maşynyň. Eýesiniň aýdýan zatlarydyr. Men bilýän däldirin, açyp barlamaly. Galanam uje ussaňyzy alyp çykyp gelýäňiz. Maşyn gowja zat. Manty diskadja. Reňkem owadan düşüpdir, oswežit edilendir bu, po-lýubomu. Ýöne gowy çykypdyr, içine sepilmedik kraska. Na babuçka oglanlar. 2001 radnoý ak goşmaça ýetik. Hemme zat karoç goşmaça. Nädip gataldyp bolýarka muny? Karoçe, ýetik hemme zat goşmaça. Gaty arassa babuçka eken, men-ä gowy gördüm. 8 ýarym talaw. Gowmy? Oňatmy jankam? Radnoýak. Baha ýokarymy ýokary oglanlar. Ýöne babuçka da bilýäňiz-ä. Yzyny biraz çökermeli muň. Serediň. Yzy galygrak, yzyny. Çökermeli çala. Çökerýäň. Dut ýaly edipdirler-de. Duta owadan gelşýär, muňa kän owadan gelşenok. Çökerýäň welin diýilýän bolýar. Ine, babyçka. Idealny babyçka gözleýänler üçin. Ine oglanlar, Tacoma 2019. Äpet zat-aý bular. Baha 21 müň dollar. Win kody gaty arassa diýipdi. Ine win kod oglanlar görüň. Radnoýam ak. 103 müň geçen. Brown salon diýseňem bolýar. Tacoma salonda. Limited. Ana. Faralar üýtgeşik diýä. Nah faralar. Hakykatdan hem üýtgeşik. Daýaw zada ýöne bara. Munam çägä barlamaly ha. Jyt bilen ýaşdyralyň ýa. 17 Avalon. Hiç çaşyna serediň. Şu ýerden seretýän serediň. Ýedi Audi A7 meňzeýän. Diňe bamper oglanlar degim win kody gowy açýa aýrbaklar ýerinde baha 18 müň. Ylalaşar elbetde ana win kod arkaýyn açyp görüň 17 Avalonyň fanatlary üçin lýuk ýok ýöne bunda. Lýuksyzam gelýändir şulaň lýuklusam gelýär gaty kän şuň ýaly soňky 17 Avalonlarda 19 20 Avalonlarda şolarda gaty kän lýuksyz gelýäni. Ana oglanlar maşyn. Şul Avalon biz aýratyn obzor almaly hökman. Bizde ýok şul. Aýratyn obzorda. Vida gowy eken muň. Golden gaty owadan. Bu diskasyna bir hil argentum sepipdirler de. Owadan. Owadança gördüm şuny. Hemmesi hem owadan däl şuň ýaly bolanyny istersiňizmi? Bu ýöne owadança eken. Nesip etsin kim alsa. Oglanlar görşüňiz ýaly bahalara gaty bir üýtgemändir. Arzanam bar, gymmadam bar. Hemme zat bar. Gözlemeli diňe. Ýene aýlanýas häzir. 19 Camry. Snežka zawodskoý reňki, degim öňünden. Ana win kod baha 12500 dollar boljak ýeri. Ana. Edil şu wada rasxod ýok maşynda. İçiniň sökülen zatlaryna seretmäň, oglanlar görüp otyr, sökýärler bilýäňiz-ä, görenlerinde söküp görýärler. Esse lýukssyz ýöne. Baha amatly. Edil bazar baha seredeňde amatly bazardan. Degim ýöne öňünden. Win kod aman açyp çyk göräýiň. Ne gyzykly bolsa. Samsung Camry 93 ýyly baha 4000 dollar. 2 kilik lýukly. Diňe kapot çalşylar ne maşynda. Ana. Salon arassa gök. Elbetde airbag ýokdur görýäňizmi? 95 96 modelde gelýär şol. Bular bir airbag gelýär. Aýada soň açarys. Habarly açyldy. Allah. Samsung Camry soraýanlar üçin. Bahalar ýokary görýäňizmi? Samsung Camry-ni 3000-e zat alyp bolýardy indi. Ýok, normalny Samsung Camry 3000-e. Iki ýarym üç müňlük Samsung Camry gaty dynan. 18 Camry ýene SC win kod gaty gowy ekeni. Diňe şu krelçik ýüzi o da içine geçmedik. Radnoý ak. Gowy zat soraýanlar üçin bahasam 16 müň diýýär ýöne ylalaşjak diýýär. Win kod açyp göräýiň 17-iň 7-nji aýy 18 modeldir. 83 müň probegde. Ýagdaýy gowy idealny edil şu wagt hiç hili çykdajy ýok. Men özüme gowy gördüm ýöne bahasyny eýesine-de aýtdym ýokarrak baha diýip. Şonuň üçin özüňiz haýsy baha sorasaňyz soraň jaň edip. O-da soraýdy menem häzir özüme bolmansoň. Ine pultda bagaž açylýar. Esse lýuksuz. Obşem gowy. Söz ýok maşyna. Haladym. Ýöne bahasam edil şonuň ýalyjyk. Duty Avalon 2002 baha 9000 dollar diýýär. Avalon näçe boldy da? 9000 dollaram. 2002 ýyly. Sorabermeli galanynam ylalaşjak diýýär eýesi. Ýyl näçe? 2002. E, arassaça, erbet maşyn. Bunu ha agzym ura ura doýdu. Agz açara çenli mekan wagtda. Şeýleje golden awlam. 15 2009 baha 2750 dollar oglanlar. Namatrak 15 sorayanlar üçin. Goşmaça ba. Münäşiň gapysynyň ýapylyşyny görýän. Baha beriň oglanlar. Parktronigam goýlupdyr. On bäş soranlar. Sagat 12 boldy. Intä bazar sowlanok. Sebäbi bazar giç başlady. Ýagyş ýagyp. Dut Camry üçlük full. Baha 10 müň dollar. Radnoý reňk, radnoýam kraska. Şony aýtmaly, radnoý reňk bar, radnoý kraska bar. Muna şu hem radnoý reňk, hem radnoý kraska. 214 müň geçen. Gowy zat. Galanynam uje degimini ussa bilen barlamaly oglanlar. Men-ä degimini barlap bilemok. Ýagny edil bildirýän degimi bilip bilýän, ýöne gaty bir professionalnyý bolsa kän bilip bilemok. Oň üçin bir kuzawşik bolmaly ýokdy. Ana 17 Camry'lar biz Aziýada diýýäs. Iki sany bar. Ikisem 12500 dollardan oglanlar Amerikanka. 14-iň 11-i. 15 bolup gitýän diýeli. 112 müň geçen. Lük ýok ýöne. Men özümkini gaty arzan satdym. Degim gyzjaşyndan bardy, Golden bar, ýadyňyza düşem. Golden Aziýada, ana şony awy öwürdiler alyp. Aşgabada alyp gitdiler öýdýän şony ýalňyşmasam. Esse bu aňarky Elýa iki gülşitil soň edipdirler öýdýän muny bar. Ha şeýleräk. Ana-da ýene biri. Iki sany bir adamyňky, şoň üçin bir nomer goýjakdyr. Ine bu 16 üçünji aý. Ýöne Elýa 116 müň geçen. Arassaja bula. Esasy degimini barladyň bulanlar. Içinde daşynda rasxod ýok. Degim gowja bolsa, ýagny az bolsa, pes bolsa degimi ony alsaň bolýar. Ýene 20 Camry. Baha 15 müň. Ylalaşjak diýýär. Rul aýry bak çykan diňe diýýär. Muňa şul çykan 51 müň. Ýyl täze maşynlara kän üns bereliňmi? Ýa ýyly könelere kän üns bereliňmi? Öň dut kem dut oglan arzan üns berýärdi bu indi olar gymmat a. Dut kemri bahasynda şu wagt käbiri. Aziýada Camry ýene 14 ýyly 14-iň 10-njy aýy 15 diýip gitýär-dä bu. 14 arassa 14-ler palta-da. Şundan. Bahada 12 müň dollar diýýär oglanlar. 1200 mi? Ana ýene bir Aziýada 16 ýyly radnoý ak baha 12 ýarym diýýär bu da. Aziýada bar ba bu. Aziýada soranlar begener, Aziýada garaşyp oturanlar ana her dürli Aziýada bar. Eýne başym aýlanyp ugrady bir hili. Ýadady öýtýän. Suwsap başladym ba. Şuny çekip ýöräliň. Öküz kelle ýene. 2,5 motor. Baha 8250 diýýär. 9-yň 3-nji aýy ýöne. Ýa Aý erbet däl onda biziňki biziň çykaranymyz bar. Ýaşyl lýukluja. 8200 bolsa berip bolýar da ony. Bir krel degil. Onda gowy baha aýtdyk bizem. Oglanlar, şuň ýaly maşyn bazary boldy. Men awja ýadadym. Hem suwsadym, hem ajykdym. Uje başym aýlanyp ugrady. Boldy, ýeter. Indi nesip bolsa, indiki hepde geleris. Gowy, gowy özüň näli jan sagmy? Bäş welaýat maşyn bazary aýlanmaly. Ol ýadymda oglanlar, hökman aýlanarys. Wideo göwnüňize ýaran bolsa, laýk, kommentariý goýmagy unutmaň oglanlar, gollaň. Indi nesip bolsa Lebaba barmaly, Daşoguza barmaly, Balkana barmaly, Aşgabada bardyk uje. Nesip bolsa o taýlaram aýlanarys. Esasy zat siziň goldawyňyz. Ondan soň uje hemme zat normalny bolýar. Kim nähili maşyn alasy gelip ýören bolsa, her biriňize öz isleýän maşynyňyzy almak nesip etsin ugrunda. Iň esasy adam janyňyz sag bolsun, galan zat bolar.